17 oktyabrda ölen saat 4'te onlarca Türkmen migranty şol sanda aktivistler Dardulyp İstanbuldan Türkmenistana deportasiya edildi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Maglumaty laýyklykda mundan öň Tuzla deportasiya merkezinde saklanýan 100 töweregi Türkmen raýaty 3 awtobus bilen İstanbuldaky Türkmen konsullugyna alınıp barlypdyr. Ol ýerde olaryň barmak izleri alınıp Türkmenistana gaýdyp barmak üçin wagtlaýyn pasportlary gol çekdirilipdir hemde deportasiya merkezine uğradylypdyr. Neşriň bellemegine görä 100 adamdan 30 töwereginde dokument bolmandyr galanlaryň pasportlary gutarypdyr we Türkiýede ýaşamagy ýa-da işlemäge ruhsat berýän resmi namalary bolmandyr. Maglumaty görä deportasiya edilenleriň arasynda Serdar Durdulyp hem bolupdyr. Ol wiza düzgünni bozanlyk üçin 6 sentýabrda İstanbulda tutsak edilipdi. Türkmenistanyň Kronikasy ozalky maglumatynda Durdulypyň 15 oktyabrda Tuzla deportasiya merkezine geçirilendigini habar beripdi. Habarda bu adamyň ýakyn wagtda watanyna deportasiya edilip bilinjektigi we onuň aklawçy toraýandygyny ýazypdy. Maglumaty görä Serdar Durdulypyň aklawçylarynyň biri 16 oktyabrda akşam onuň ýanyna barmagy inanşypdyr. Ýöne oňa suud işentek taýyndäl belki ertir ýa-da ondan soňky gün öz müşterisini görüp biljekdig aýdylypdyr. Neşir tutsa edilen wagty ýaşamak üçin ihtiýarnamasy bolan Durdulyp awatynda kanunyň bozulandygyny belläp, oňa Türkiýede ýaşamaga ruhsatyň ýatyrylmagy barada polisiýa tarapyndan aýdylandygyny, emma bu habaryň adama şahsy ýa-da aklawçynyň üstü bilen ýetirilmelidigini aklawçylara salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky çeşmeleri Durdulypyň ýaşamak üçin ihtiýarnamasynyň duýdansyz oňa düşündürüş berilmezden ýatyrlandygyny habar berdiler. Durdulyp bilen tanış çeşmeler onuň Türkiýede galmak üçin ruhsatdan mahrum edilmeginiň we soň deportasiya edilmeginiň sebäbini sosial ulamlarda eden çykyşlary we Türkmen hökümetini tanqid etmek bilen baglaşdyrýarlar. Durdulypyň deportasiya edilmegi Türkmenistanyň raýatlarynyň aklawçylaryň kömeginden mahrum edilip Türkmenistana iýerilmegi bilen bagly wakalaryň ýene biri boldy. Sentýabr aýynda başga bir Türkmen migranty Maksat Baýmuradow Türkiýeden deportasiya edildi. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä 31 awgustda tutsak edilen Baýmuradow administrativ sudyň karary bilen 11 sentýabrda watanyna deportasiya edilipdir. Bu arada onuň aklawçylaryna 19 sentýabrda habar berilipdir. Türkmen Helsinki fondy Baýmuradowyň aklawçylarynyň ençemedek eden resmi ýüzlenmelerine jogap alyp bilmänligini we 8 sentýabrda aklawçylaryň deportasiya merkezinde Baýmuradowy baryp görendiklerini hemde onuň wizasynyň bekanun ýatyrylmagynyň şikaýet edip deportasiya edilmeginiň öňüni almak üçin ähli resmi namalary dolduranlygyny belläp geçýär. Türkiýede tutsak edilen Türkmenistanyň ýene bir raýaty Ferhat Meýmangulywyň ykbaly nämälim galýar. Ol may aýynda tutsak edilenden soň İstanbulyň Tuzla etrawyndaky deportasiya merkezine iýerilipdi we şondan bäri onuň ykbaly belli däl. Ferhat Durdulyp ady bilen çykyş eden YouTube blogçysy Türkmenistanyň häkimetlerine garşy tanqidi çykyşlary bilen tanalýar. Bu aralykda Tomson ortalarynda Türkiýede daşar ýurtlara garşy görülüp edilmedik reýtler başlandy. Soňky aýlarda bir näçe müň türkmen raýaty watanyna deportasiya edildi.